Şadırkanın toy gününe Güller etyen benim zaman Şadırkanın toy gününe Nurlu olsun güller iman Şadırkanın toy gününe Güller etyen benim zaman Şadırkanın toy gününe Bedenimsin aşkamadım Yeni şöhret alfınadım Şadırkanın toy gününe Bedenimsin aşkamadım Yüreğimde gonşadım Yeni şöhret alfınadım Şadırkanın toy gününe Türkmenistan Dile taşım bağım olsan Dinşanıma yazım lisan Şadırkanın toy gününe Gül vatanım Türkmenistan Dile taşım bağım olsan Dinşanıma yazım lisan Şadırkanın toy gününe Bedenimsin aşkamadım Yüreğimde gonşadım Yeni şöhret alfınadım Şadırkanın toy gününe Bedenimsin aşkamadım Yüreğimde gonşadım Yeni şöhret alfınadım Şadırkanın toy gününe Assalamu alaikum. Guzur gayratlı, pekim paykatlı, arkadağlı yurdumuzun mehriban adamları. Salam alik toylu tomoşalı, dünya belli dal ve devli, gülgülsan vatanımızın eziz adamları. Her yıl adat bolşuyalı, yine bu yılım Türkmenistan, Rovaşın vatan yılındakim, Türkmenistan'ın prezidentinin ağlan eden, Türkmenin altın asır beyatışığının çeyaklarını geçirilen, Yanlan Niyarım telebeyatışığımıza başlaya. Yanlan diyarım telebeyatışığının çeyaklarını çıkış ediyen hüvvetçiğin aydımçı yaşlar için, öz sungotu bilen kahraman arkadağımızın halkara derecesini alıp barayan beyik işlerini, vatanımızın şöhretli vakalarını vasf etmek, Türkmenin milli aydımsa sungotunu dünya yaymak, en bir mukaddes deflerin birine uğrulli. Hormat prezidentimizin ağlan eden Türkmenistan, Rovaşın vatan yılına hem de yurdumuzun yattan çıkmışık şanı vakaları besleyen fırsatlarını, Yanlan Niyarım telebeyatışığının çeyaklarını yanlanacak, bir karar dögülütümüzün bağtiyarlık doğrunun tezi uçkunlu aydımlarını dinlemek, deysen buysan şudur. Hüvvetçiğin aydımçı yaşların Yanlan Diyarım adlı telebeyatışığının Aşgabat şehri ve velayetler boyunca garaştırılığımızın 28 yıllığının şanına geçirilen tapkırının başını, hormatlı prezidentimizin kalp dünyasından nurlanıp, acayip milli binagarlık keşfinde, ak mermere bürönen hem de dünyanın mercan şehirine öğürlen gözel paytahtımız Aşgabat şehrinden başlayaz. Dünyanın dostluk merkezisin, gül vatanı şan Aşgabat, kalbi buysunç mertebesin, bakı nogjuvan Aşgabat, zamananın mercenisin, gözül şehristan Aşgabat. Arka dağın ak yoluna, nur sen, şoğla sen Aşgabat,
halkyň beýik ykbalyna, Tuğra sen Aşgabat, ýanglan paýtagtym Aşgabat, dogollugy gujak açyp, ýanglan Akbagtym Aşgabat. Mehriban adamlarım, fırsatdan peýdalanyp, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň, ruhy baýlyklarynyň, medeni genji hazynasyny dünýä ýaymakda ak ýollar açýan, milli aýdymsa sungatymyzyň halkara derejesinde şöhratlanmagyna giň mümkinçilikler döredýän milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň hak hogunlary gahrman arkadagymyza şeksiz alkyşlar aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömri uzak bolsun. Halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny dünýäde şöhratlandyrmakda, Türkmenistan döwletimiziň beýik ötüşlerini jümle jahana ýaymakda alyp barýan beýik işleri elmydama rowaj alsyn. Paýtagtym Akbagtym ykbalym senne. Şöhratly geljege ak ýolum senne. Alhamam joşgunum ahwalym senne. Merjin şäher şöhrat şanım Aşgabat, jümle jahan genji känim Aşgabat. Şa ýollaryň köşgü eýwan içinde, feýilgäkleň läle reyhan içinde, şöhrat şanyň dünýä seyran içinde, aýdym sazly, ajab mukam Aşgabat, arka dagly, cennet mekan Aşgabat. Hormatly adamlar, gadarly dabara gatnaşçylar, şugunky ýanglan ýarym telebäsçiligine gatnaşýan ýaş zekini aýdymçylamada adalatly baha berjek emin agdalanmaz bilen sizi tanış edýär. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşgüniň direktory, Türkmenistanyň halk artisti, Eminler toporunyň başlygy Kerim Aliýazow. Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gordowa. Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdi. Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowa. Türkmenistanyň sungatda at gazanan işgäri Usat Halipa Sadan namaz Hakberdi Hudaýberdi. Türkmenistanyň at gazanan artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti Täzegül Nurmammedowa. Hormatly dabra gatnaşçylar, gadarly tomoşaçylar, ine Eminler toporu bilen tanış bolduk. Köp sag bolun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hormatly adamlar, gadarly dabra gatnaşçylar, hormatly tomoşaçylar. Inni bir şatlyk bilen şowhunly el çarpyşmalar bilen ýanglan ýarym 2019 telebäsçiliginiň Aşgabat şäheri boýunça saýlaba tapgyryna başlaýar. Mekan, sahnamyzda ilkinji çykyş etjek aýdymçyny bilýärmi? Onu bilmek üçin Nur Gözel biziň kärdeşimiz Akmammet bilen dünýä gözel bede garaşyp durlar. Häzir bäsçimizde ilkinji çykyş etjek aýdymçy bilen tanıştyrmak üçin kärdeşimiz Akmammet bilen dünýä gözeli söz geçirýär. Assalamu alaikum. Gahrman arka dagly, ujogy aýdym saatly, ajaýyp zamanamyzyň közyörünüp görüp ýaşaýan mehriban ileşer. Salam aleyk güneşli diyarymyzyň, aýdym saat sunatymyzyň muştoklary, hormatly tomoşaçylarym. Gahrman arka dagly watanymyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan rowaşlygyň watan ýelimizde durmuşymyz rowaşlanýar, milli aýdym saat sunatymyz rowaşlanýar. Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn atry bäsçiliginiň çäğine geçirilýän ýanglan ýarym telebäsçiliginiň 2019-njy ýyl Türkmenistan rowaşlygyň watan ýyly münasibetli geçirilýän Aşgabat şäher saýlama tapgyry öz işine başlady. Bizim ýanglan ýarym telebäsçiligine gatnaşan ähli aýdymçylarymyzy ulus sünnükleriň ýar bolmagyny arzuw edýär. Türkmen halkyny günükmin şoýan, halkymyz üçin ýeriňsiz aladalar edýän, gahrman arkadamyzyň janyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, umumy adamzat gymmatlyklaryny nazarlaýan beýik tutumly işleriniň rowaj almagyny arzuw edýär. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilenem mehriban ileşer, ýan kärdeşlerimiziň belleýişi ýaly sahnamyzda ilkinji bolup çykyş etjek ýaş zekinli aýdymçymyzy Anna Gelli Bäşeýin çağırýas. Mehriban ileşler ýadyňyzda bolsa Anna Gelli ýanglan ýarym telebäsçiliginiň geçen ýyl tapgyryna gatnaşypdy. Anna Gelli, bu ýyl ýanglan ýarym telebäsçiligine umydyňyz näkeli? Köp sag bolun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe, hormat prezidentimiziň saýasynda, hormat prezidentimiz biz ýaşlar üçin
giň mümkinçilikleri de öğretip berýär. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp biz ýaşlar hem ýanglan ýarym telewizsiňe Akşehir'de wasp edýän Aşgabat aýdymy öýlen geldim. Hormat emin agdalarymyz hem de tomaşaçylarymyzyň göwnünden turar diýip umyd edýän. Ýagny telewizsiňizden gowy netijeler garaşýan. Awa. Onu sana gowy netijeler arzulap hemme tomaşaçylarymyz emin agdalarymyzdan garaşyp duranlar hormat bilen sahnamyda çagyrýas. Fursatdan peýdalanyp sunwatymyzyň hak gowanlary Mehriban arkadamynyň janynyň sag bolmagyny başynyň dik bolmagyny tüýs ýüregimden arzu edýän. Mehriban adamlar, garşylaýyn. Anegeli Bäşimiz. Yardır zamanamı Giğeleme eşker bıvı Ah binalım mekanı sen aşkaba Ülvürüşte üme var yan Tas güllü yer diyar bıvı Rovaşlığım vatanı sen aşkaba Bakı bakar boynun senin Bakımızsan yaylan senin Aşıkların şekeri sen aşka var Aşka var Aşıkların şekeri Aşka var Vatanımın yüreği Aşka var Vatanımın yüreği Aşka var aşıksın şekeri Sazın nesili kuvatlı biri Bahtiyar kim avdı biri Şaryana onoya akıyor sinne var İlim günüm arkada Baştır bile il oldu Dostluğum başlayan yolu sinne var Bakı bakar boynun senin Bakımızsan yaylan senin Aşıkların şekeri sen aşka var Aşka var Vatanımın yüreği Aşka var aşıkların şekeri Aşka var Vatanımın yüreği Aşka var aşıksın şekeri Aşka var vatanın yüreği Aşka var aşıksın şekeri Aşka var vatanın yüreği Aşka var aşıksın şekeri Anegeli yerine yetirip beren aýdym üçin köp sag bol. Tamam. Mehriban adamlar, qadarly tomaşaçylar, annegelli ine ählimide ma'lum bolşýaly. Gödül paýtagtymyzy Akşehirmiz Aşgabaty wasp edýän, Aşgabat şäherimizi wasp edýän bir ajaýyp aýdym bilen bäsejigimde başlady.
Anegelle biz elmadamada üstünlükleri tüysürüğümüzden ardı ediyaz. Inni şu anegellin yerini getiren aydamını bir emin ağdalanmaz özlerinin qurayadır sıyınlarını bererler. Häzir hormat bilen eminler toparının ağdası. Türkmenistan'ın at kadanan artisti Atajan Berdiyev söz geçirýär başçyna. Assalamu alaikum hormatly adamlar, hormatly halifalar. Ene doğrudanam garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi anamly bedew wady bilen öň alyp barýan bize ähli wagtda nusgalyk mektep bolup duran Türkmen halkynyň elmadama aladasyny edip ýaşaýan gahrman arkadamyza tüýs ýüregimden sag bolsun aýdýan goý mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun alyp barýan il ýurt bähwitli işleri elmadama rowaç bolsun. Belent başy aman bolsun hormatly arkadamyzyň. Anegelle inni şuwat güni ikinji aýdymam saatsız akapella görnüşini hünglenip bersen, aýdyp bersen, soň öz synymyzy berers, öz pikirimizi aýdars. Mawtum Mulfragynyň sözlerini näde diýär diýen aýdyp netirip berjek, mümkin bolsa başarnamdan. Başdyny. Nedliyar, nedliyar, nedlidir dar. Nedliyar erkin yatanır, nedliyar erkin yatanır. O yormana dözmez gözüm, o yormana kıymaz gözüm. Gözlerime şıpatanır, gözlerime şıpatanır. Kanlar dilim çıkmaz südüm, lallar dilim çıkmaz südüm. Nedli yar, nedli yar, nedli dildar. Nedli yar, nedli yar, nedli dildar. Çok sağ olun. Hormatly adamlar, ilkinji bolup çykyş etmek gaty jogapkärli bolup durýar. Şoň üçin hem Anegellin payına düştü ilkinji bolup çykyş etmek gözel aşgabadymyzy wasp edýän bir ajaýyp aýdym aýdyp berdi. Aýdym estrada görnüşini doğrudanam Anegelli özüni sahnada bir erkin duydy, erkin aýtdy. Anegellin bir ýokary sesi bar. Şoň üçin gelecekde saňa uly üstünlükleri arzu edýän. Köp sağ olun. Atajan ağa arzular hasyl boldy. Annegelli emin ağdalan berjek baalar bilen tanışadyn gelýär. Elbette. Häzir hormat bilen emin ağdalanmadan Annegellin ýerini getiren aýdymyny berjek bahalary bilen hemmämiz tanış bolýar. 10 9 9 9 9 10 9 Emin ağdalarymyzyň Annegelle beren bahasy jemi 65 den boldy. Annegelle biz sizi gutlaýar. Köp sağ olun. Annegelli biz üstünü gardy edýär, üstünü kemraňyz bolsun. Köp sağ ol. Köp sağ olun. Ýakban adamlar, gadarly tomoshaçylar ýangan ýarym telewäsişime dowam edýär. Bäsişimizde ikinji bolup çykyş etjek aýdymşy bilen tanışdyrmak üçin kärdeşimiz Dünya gödel bilen Ak Mehmede söz geçirýär. Kardeşler söz sizden. Köp sağ olun. Inni mehriban ýerleşer ýanglan ýarym telewäsişimizde ikinji bolup çykyş etjek ýaş zekinli aýdymşymizy Aşyr Muhammed Garaýew aramda çagyrýas. Aşyr Muhammed görüşimiz ýaly mehriban ýerleşer. Ine bugün milli libasymyzda ak silkme telpekde halipalarymyzyň aýdym bilen sowgatly gelendir. Dünya gödel. Aşyr Muhammed, size şeýlerek sorag. Sunwat ýoluna başlamaňyzda sebäp bolan adamlar barmy? Belki halipalaryňyz barada aýdyp geçersiňiz. Elbette sunwat ýoluny sebäp bolan öz kakam bar. Neme halipalarymyzdan hem aýdymda gaýwany halipam Atawa Çargoly, öz halipamy Juma Miraklysowdan uly tälimler alym. Medeniýetimiziň we sunwatymyzyň hak howunlary mehriban arkadamyzyň taýasyna geçirilýän ýanglanýan bäteşigine de gatnaşmak niýet etdi. Ýanglanýan bäteşigine de men türkmen halk aýdymy akyl berdiýän aýdym getirdim. Başarnamdan mümkin bolsa ýerine etdim. Aşyr Muhammed aýdyma başlamazdan ozal soraýyn telewäsişige ýa bolmasa uly sahna birinji gezek çykýarmy?
Yok yok. Birinjiye çıkamak şu harba gulluk geçýän döwrümde ýanglan ýa bähsleşigine gatnaşdym. Balkany welaýatyna etrap tapgyna gatnaşdym. Diyecek bolýanym biraz aljyranma, tolgunma görýän seni. Aljyrama sahnamyzda halipalarymyz garaşýa, tomoşaçylarymyz ähli iýleşýärmiz sen ýerine ýetirjek aýdymga garaşýa. Ona saňa üstünlük arzu edýäs. Aşyr Muhammed kän saklamaly dünýäde. Tamam. Mehriban adamlar, garşylalyň ýaş zekili aýdymçymyz Aşyr Muhammed Garaýew.
Köp sağ ol. Aşır Muhammed yerini yitirip beren aydymyň üçin. Ine mehriban adamlar, gadyrly dabara gatnaşçylar, Aşır Muhammed görüşme diýäli bir dillen dillere, nesillen nesillere, dögürden dögürlere geçip gelýän halifalarymyzdan miras galan Türkmen halk aydymyny bir öz bolşly owady bilen milli libasy bir diýsen bir öz bolşly owady bilen ýerine ýetirdi. Aşır Muhammed tolgun ýa-mı? Radana tolgun. Bolýa. Ine mehribanleşer Aşır Muhammediň ýerine ýetiren aydymyna özleriniň adalatly fiillerini bermek üçin Türkmenistanyň sungaty at gazanan işgäri hak berdi, Hudaý berdi söz geçirýär. Halipa söz sizden. Assalamu alaikum mehran adamlar, kardeşler, halifalar. Aşır Muhammed'in aydını dinledik. Milli lovat qowum geliştirdi böyle. Atudalyň bar ýerine şoýaly, owadan dünýäýe ýaýan eşiklerimizi geyip bizi beğendirdin. İkinci benzem ayıp ver, öz başına ayıp halayan oldu. Onu maslahatdaş pikirim aydır. Bugün toyda aydym bolsun, saz bolsun. Gögünlerimiz coşkunursun, yad bolsun. Gelil gelil öz ýaryna ud bolsun. Sadyk bilen ilim toyuň gutlayan. Gelil gelil öz ýaryna ud bolsun. Sadyk bilen dostun toyuň gutlayan. Sadalar sada çalsın, mihman güne göğe kalsın. Karıcıvan oynak gülsün, ilim toyun utlu bolsun. İlim toyun utlu bolsun. Sağ ol berekallah. İnsana berçek maslahatın gönlüň bir düýpli eser ýüzlenende Türkmen. Şu özünü bilse, onun öňünde goşagda ansat orada. Üstüne vardı diýen berekallah. Mehribanleşer gelinini Aşır Muhammed'e emin agdalarymyzyň berjek adalatly bahalary bilen tanış bolalım. 9 9 9 8 8 9 8. Ine mehriban adamlar Aşır Muhammed'in ýerini ýetiren aydymyna emin agdalarymyz özleriniň jemi 60 baha. Aşır Muhammed biz sizi tüýsürekden gutlaýas. Medeniyetimiziň we sungatymyzyň haqqy nar bolan mehriban arkadamyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işlerim rowaj alsyn. Köp sağ olun Aşır Muhammed, arzulyňyz hasyl bolsun, üstünlük kemraňyz bolsun. Mehriban adamlar, gadyrly dabara gatnaşçylar, ýanglan ýarym telewizýanymiz dowam edýär. Mekan inniki çykyş edecek aydymçymyzy sahnamyza çagyraýaly. Oň şuň häzir kardeşimiz Akmamet bilen dünýä gödeli söz geçirýär. Başlygyny kardeşler. Sağ olun Nur Gödel, Muhammed Orad, mehriban ýeşler, ediýi tomoşaçylar, ýanglan ýarym telewizýanymiz dowam edýär. Ýanglan ýarym telewizýanymizi innik çykyş etmek nowaty, Ýazgül Ataýwan çağırýar. Ýazgül sizi telewizýanyňyzda hoş gördük. Sağ olun. Ýazgül ilki bilene şunki ýanglan ýarym telewizýanyny ýerine ýetirjek aydymyňyzy bilsek. Hemem şu telewizýanyňdan bir garaşýan netijelerini bilsek. Bu bäsleşge saýlan aydymym meşhur kompozitorymyz Aman Nurda Agajyk funksiýa arzuwlar atly aydymny saýlap aldym. Sebäp diýseň ýakymly gördüm özüm, ýakyn gördüm şol aydym özüme. Goý mehriban arkadamyzyň tutýan tutumly işleri elime dama rowaj alsyn. Ýa-da bizim size emin agdalarymyzyň münasip gowy bahalaryna münasip bolmagyny arzuw edýär. Sahnamy size garaşar. Sağ olun. Süýji arzuwlar atly aydymyňy süýji owaz bilen ýerine ýetirip, emin agdalarymyzyň hemem tomoşaçylarymyzyň göňünden turmagyny arzuw edýär. Baş üstüne. Sağ olun. Sen çıkarsan deyip, fiil bana ama aküllerim atırsa çapdan. Sen bakarsan deyip,
yerine yetip beren aydymyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Ýazgul süýjü arzuwlar bilen süýjü arzuwlar diýen aýdymyny ýerine ýetirdi. Mehriban adamlar ýazguly biz üstünlük tüýsürekden arzuw edýäs. Indi mehriban adamlar, gadarly dabara gatnaşçylar, ýazgulyň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň synlaryny bermek üçin eminler toparynyň agdaty, Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurduba söz geçirýär. Salam alik, illi adamlar, illeşler, halipalar. Şunum acayip bayramlarının biri. Ine biz hemmemiz täze zihinlere garaşýar. Şu acayip sahnamyzda täze owudun seslere garaşýar, zihinlere garaşýar. Ýadul jegimizden aýdymy şeýle bar, owudun aýdym, owudun sesiňe owudun aýdym saýlapsyň. Biz ine aýdymçylar bolup öz aramyzda täze zihinlere alasymyz gelýär. Bizim öz aramyzda gelecekde bayramçylyklarda, ulu sahnalarda münasip boljak aýdymçylary saýlasymyz gelýär. Belki Ýaduljan senem şol aýdymçylaryň biri bolarsyň diýip hem arzuw edýän, hem elbetde hemmemizin hem umydymyz bar. Yine de bir özüňi saýlan aýdymlaryň birini hiňlenip beräýsen. Seher çağı çıktım sehra, gülüm açtı aydın asman, gökten geçen torgaylardan yollayan men yaratanam, alsın kuvvet umazımdan, alsın ilham şatadımdan. Berekalla Ýadul. Her aýdymçy, her bir artist adam öz sungudyny gurşap alsa, ýüreginden geçirip özü duýup bilse, dinleýijilerem şonu duýup bilýär. Üstünlük hem raňyda bolsun. Sag bolun. Çok sağ olun Halipa, arzuwlaryňyz hazyr bolsun. Gelinginde bolsa halipalar ýadyguly berjek bahalaryny bilen tanyş bolaýly. 10 9 10 Emin agalan gelin netijeleri jemi 69'da deň boldy. Ýazgul tüýsürekden gutlaýar. Sağ olun. Size sunuňy aýlamyny, dörejçilik aýlamyny ul üstünlikler arzuw edýär. Üstünlik hem raňyz bolsun, köp sag bolun. Sağ olun. Mehriban adamlar, gadarly dabara gatnaşçylar, ýaňlan ýarym telewizionyna gatnaşýan aýdymçylarymyzy hasam bir joşdurmak üçin, ruhlandyrmak üçin elbetde ýaňlan ýarym telewizionyny ajaýyp aýdymlar bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti Züleyha Kakaýewa dowam edýär. Dinleýän diýin salam. Sana kadar litranım, bağ içinde bostanım, kalbi Türkmen
Mehriban ileşer gelin indi bolsa sahnamızda çıkış etjek indiki aydymçy bilen tanış bolaly. Mehriban ileşer. Indi bolsa ýanglan ýarym telebäsleşigimizde indiki çykyş etjek ýaş zeki aydymçymyzy bilen sizi tanış edýät. Şah Mehmet Xan Mehmedow aydym bilen häzir çykyş eder. Şah Mehmet size şeylerek soru. Üstünlüğe yetmek için halipaňyzyň size veren ilkinji maslahaty. Maňa ilki bilen halipam özüne ananmaklygy öwretdi. Bäsleşigimizi nähil aýlym ýerine ýetirmekçi? Bäsleşigimde halipalaň öňünden isip bolsa türkmen gözlerimizi wasp edip owadan ýyzar aydym bilen çykyş etmek. Dünýä gözel. Görýän bolyn Şah Mehmet biraz tolgun ýar öýdýän. Tolgun ýarmy Şah Mehmet? Şah Mehmet'i saklaman, onu Hawa. şahatlyk şowkun bilen sahnamyzy guradaly. Şah Mehmet, onda sana önemli ýagdaýda türkmen gözellerimizi wasp edýän aydymny illeşerimiz hemem halipalarymyz üçin ýerine ýetirip bermeňi haýyş edýäs. Seni üstünlük arzu edip sahnamyza çagyrýas. Sağ olun. Mehriban adamlar, garşylalyň ýaş zeki aydymçymyz Şah Mehmet Xan Mehmedow. Owadan gıylar, lelice owadan gıylar. Yüreğimin aynasını sereden gıylar. Owadan gıylar, lelice owadan gıylar. Yigitlerin yürücüni ereden gıylar. Gülümüňde gülünme, gülünme. Asta yürep sallanıp çok gelenme, gelenme. Zadım erken var sözünle, sözünle. Yaşasım gelýär göz ağadan sözünle. Owadan gıylar, lelice owadan gıylar. Yüreğimin aynasından sereden gıylar, gıylar. Owadan gıylar, lelice owadan gıylar. Yigitlerin yürüjüni ereden gıylar. Salam alay, gülüm gelay, yuvaşa seredip bar yol garay. Şonna bediner gel dünya menin. Yeni nesrim yaşadır beni, günle günle görsedi seni. Mondan artık sığınamay beni. Owadan gıylar, lelice owadan gıylar. Yüreğimin aynasından sereden gıylar, gıylar. Owadan gıylar, lelice owadan gıylar. Yigitlerin yürüjüni ereden gıylar. Owadan gıylar, lelice owadan gıylar. Yüreğimin aynasından sereden gıylar. Owadan gıylar, lelice owadan gıylar. Yüreğimin aynasından sereden gıylar. Köp sağ ol Şah Mehmet ýerine ýetirip beren aýdym üçin. Oğudan gıylar diyen aýdymy ýerine ýetirdiň. Nur gözele dinläp hedeletdi gyrada tans edip. Bizi wasp edýärdi. Elbetde bir şu ýerine ýetiren oğudan gıylar diyen aýdym üçin bir oğudan bahalarda münasip bolmagy tüýsüreňizden ardy edýäs. Nisip bolsa. Häzir hormat bilen Şah Mehmediň ýerine ýetiren aýdymyna bir özüniň synlaryny bermek üçin Eminir Toparyň agdaty Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew söz geçirýär. Başlyna halipa. Assalamu alaikum, hormatly adamlar, dinleyijiler, hormatly halipalar, hormatly alyp barjylar, aýdymçylar. Ene şuň toýlar toýa ulaşýan Türkmenistan döwletimizde bayramçylyga öwürlük giden bir bize däp bolşýaly ýanglan diýarym telewizýasy Aşgabat şäherimizde başlandy. Bize şu
aydymçy bolsaň, sadanly bolsaň, isenlik käre höwesiň bolsa, gahrman, mehriban arkadamyz, hormatly prezidentimiziň taýs tagallasy bilen uly şertler döredildi. Şeýle ajaýyp sahnalar, şeýle ajaýyp bäsleşikler. Bir zehiniň bolsa çykarmaga, görkezmäge uly ýollar bar. Şoň üçin buýsanyp begenip wasp etmeli, aýdym aýtmaly. Diňe bize şu gahrman arkadamyň bize peşgeş beren şeýle ajaýyp zamanasyny wasp edip toýlamyzyň bize bolmak galýa. Hemmeňize üstünlük arzu edýän şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp sunwadymyzyň haqqy bolnary gahrman, mehriban arkadamyza çäkli sag bolsun aýdýan. Geljekde de nesip bolsa gahrman arkadamyzyň alyp barýan işleri rowaç bolsun, belet başı aman bolsun. Dünýä nusgolyk işleri elmydama rowaçlara weslensin. Neştaýda Şah Mehmet jigimizin barada aýsam. Şah Mehmet birinji gedek çykyş etýän gere. Awa Alipa. Aşol bildirýän azajyk ýaňy gurlaýan dedi, sesiňde tolgunma bada. Ol ziyan ýok, kem-kemden kämilleşmeli. Umman ýanglan diýarym telewizýaşygy birinji baskanjaklar da bi. Şoň üçin sen bar sahna owadan gelişýän bir syýratyň bar, bir hakyky türkmen ýigidine gelişýän boý syýrat şol berilipdir. Galan zady öz zähmetiň bilen gazanarsyň diýip tama edýän. Bir ikinji aýdymam bir beren ýerine ýetirip ber. Leyli geregim başka maňa ýar gerekdir. Leyli geregim özüge söwer ýar gerekdir. Leyli geregim başka maňa ýar gerekdir. Leyli geregim özüge söwer ýar gerekdir. Sag bol. Geljekde sana ulul üstünlikler arzu edýän. Köp sag bolun Suhan Halipa. Indi bolsa Şah Mehmet'e berjek bahalaryňyz bilen tanyşyp olaýly. 9 9 10 9 9 9 10. Emin agdalarymyzyň Şah Mehmet'e beren bahasy jemi 65 deň boldy. Şah Mehmet alan bahaňdan biz tüýfrekden gutlaýar. Şah Mehmet'e sonuň dörüjülük äleminde de uly üstünlikler arzu edip Şah Mehmet sana ak ýol arzu edýär. Köp sag bol. Sag bolun köp. Mehriban adamlar, gaderli tomoşaçylar, ýanglan ýarym telebäsleşigimiz dowam edýär. Bäsleşigimizde endik çykşyk aýdymçy bilen tanıştyrmak üçin häzirki ýerdeşimiz Dünýä gözel bilen Ak Mehmet'e söz geçirýär. Mehriban iýleşir. Gaderli tomoşaçylar, ýanglan ýarym telebäsleşigimiziň Merjan şäherimiz paýtagtymyz Aşgabatymyzyň saýlama tapgyryna indiki çykyş etjek esker ýigdimiz görüşimiz ýaly Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň serhet owazlary Aýdymsa topornyň eskeri Ruslan Anamamedov. Ruslan bäsleşigimizde hoş gördük. Ruslan, enesidem harbi gulluk çökmünden yurdumuza geçirilýän toy bayramlarda şeýle ajaýyp tahnalarda çykyş etmegim siz üçin uly bagat bolsa gerek. Hawa elbetde biz harbi gullukçylar ýani serhetçiler üçin şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän. Hormatly belen serket başymyzyň jany sag, ömür uzak bolsun. Hormatly belen serket başymyzyň tutýan tümli işler ilmidama rawaj alsyn. Ruslan, siz bugünkü telewizýaşymyzda haýsy aýdymyňyz bilen geldiňiz? Men bugünkü ýanglan diýarym telewizýaşygyna türkmen halk aýdymy bugün bilen geldim. Akıllar şahirmad Matymul Pragynyň sözlerine ýazylan bugünniň aýdym. Dogdy asmanyň zöhresi çyn aşyga döwran bugün. Ine bugün döwletli döwranymyzda ýanglan ýarym telewizýaşygymyzda Ruslan size üstünlük arzu edýäs. Sizi hormat bilen sahnamyza çagyrýas. Garaşdy baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentini, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serket başlygyny gulluk edýär. Ruslan sizi arzu edýäs. Sag bolun. Mehriban iýleşir, gaderli tomoşaçylar, garşylaýyn Ruslan Anamamedov.
زخرفي صنع أدور عندهم يا تصلي دايمين ألفي أصبو دنيا ريخان بهم Şeyda bilir, övsün ateş, örter sarılır. Ey aşık bolsan ey maniyat bilir, tavsuk sana kurban doğun, kurban doğun. Çiğitler bağlandım Ey doğamadı ey merdine Avun vermiş yurduna Ey sen aşığıma ol derdine Kırağda dermandım Oh derdine Pırağdan vah pırağdan derman bulun Ruslan Anna Mehmedov. Berekeller. Ruslan yerini yitirip beren aydın üçün köp sağ olsun aydiyaz. Mehriban adamlar, qadırlı davara qatnaşçılar. Qahraman arkadağımızın sayesinde sen hayti kärde bolsaňam, hayti ýaşda, hayti hünärde bolsaňam, öz zekinini, bedeniyetini, sunuňatyny açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredilen. Ruslan enesem bir sergeçlik bunu bir ki yurdumuzun her bir daban yerini gözüňiziň görüjdeýin gorayan harby sökmünni bir şular ýalak sahnalarda çykyş edip öz aydymgy şu watandaşlarymyza iýleşmede ýetirmeň özüm ullukan bagyt bolup durýar. Mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, häzir hormat bilen Ruslanyň ýerine ýetiren aydymyna özüniň synlaryny bermek üçin Eminir Toporunyň agdaty Türkmenistanyň halk artisti Läli Begnazarova söz geçirýär. Halifa başçysyna. Sağ olun. Talamelik mehribanlar, mehriban halipalar. Ine bugünkü gün biziň Qahraman arkadagly ýurdumyzda uly toýa başladyk. Şo toý bilen, şo toýuň başlangyjy bilen ähliňizi tüýsüremden gutlaýan. Şeýle toýly zamanada, bagtyar zamanada ýaşadýan hemem biziň medeniýetimiz sunatymyzy, aýdymsa sunatymyzy dünýä ýaýan. Mehriban Qahraman arkadagymyzda tüýsüremden sag bolsun aýdýan. Goý Qahraman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan işleri hep işe rowaşlyklara wetlensin. Ine şuňky gün biziň eýem Aşgabat şäherimizde ýanglan diýarym telewäsleşigine bir näçe dehinli aýdymçylarymyz, dehinli ýaşlarymyz çykyş etdi. Ýöne şu ýerde belliklemez bar. Bugün nilen aýdym eýem sahagan bir
güýçlü, ulu derejede aýdyp giden aýdymy da, bize edil şol derejede garaşmasagam, bir buğun aýdymy bir şowhunly gowy bolar öýtdik bolyn, azajyk pesirek bolly. Onu özüň hem duýansyň, Ruslan. Ýöne näme gelecekde taňa üstünlük arzu edýän halk aýdymlary aýtmakda, hasam bir taýarlykly gelip bir halipalary dinläp, sesiň üstünde hasam köprek turgullaşyryň diýip umyt edýäs. Şu ýerde ikinji aýdymyň bir ýerine ýetirip berä. Başsyna. Mertebe götürünse izidata vatani, barca sevgi alkışlar size olsun arkada. Dünyanı hayran eyler, yengeçlerin hatari, dostluğun bolon eyler, muňa gelsin arkada, arkada. Gorar serhetçägini, kasam edýäs bilen serkerde başa, arkada. Toğa edip yaşıl tuğa, mukaddes ene toprağa, kasam edýäs bilen serkerde başa, kasam edýäs bilen serkerde başa. Ruslan inniki çıkışlaňda bir hasam davaraly, hasam güýçlürek, has dogumly aýdarsyň diýip umyt edýäs. Senden umydymyz gaty uludur. Ak ýol arzu edýän. Ýene bir ýola hemmeňiz tüýsürenden gutlaýan mehriban gahrman arkadamyň jany sag, ömür uzak, başy dik bolsun. Halipa arzularyňyz hasyl bolsun, köp-köp sag bolun. Elbette Ruslan Halipaň beren maslahatlaryny gözeginde tutup, sunuň ot ýoluny, aýdymsaz ýoluny hasam bir kämilleşip bir bilen derejeli etmengede tüýsürekden arzu edýär. Inni emin agdalyň gelen netijeleri bilen tanış bolasyn gelýärmi? Biziň hem tanış bolasymyz gelýär. Şoň üçin häzir hormat bilen mehriban adamlar emin agdalymyzyň Ruslanyň ýerine ýetiren aýdymyny berjek bahalary bilen tanış bolýar. 9, 10, 10, 9, 8, 8, 9. Emin agdalarymyzyň Ruslana beren bahasy jemi 63 deň boldy. Ruslan, size mundan meýlägim sunuň dälemini ul üstünlikler arzu edýär, harby bolungyzam üstünlikli tamamlap, gelecekde durmuşydyň üstünlikliň sehemra bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Köp sag bolun. Mehriban ileşer gelinginde bolsa, inniki çykyş etjek aýdymçymyzy şatlyk şowhun bilen sahnamda çagyraly. Hormat bilen inni kaýdym bilen tanıştyrmak üçin kärdeşimiz Ahmet bilen dünýä gödeli söz geçirýär. Kärdeşler baş üstüne. Mehriban ileşler, ýaňlan ýarym telewiziýasyňyzy innik çykyş etmek nowaty Gurban Jamal orazyrdy waňky. Gurban Jamal telewiziýasyňyzy sizi hoş gördük. Sag bolun. Gurban Jamal, biz bilýäs, ýaňlan ýarym telewiziýasyňyzyň geçen ýyl kitapgarlarynda da özüňiziň bir joşgunly aýdymlaryňy saadlaňyz bilen yeňişlerden edil bir adam yarım adam bärde gaýtdyňyz diýsek öte geçdiňimiz bolmaz. Inni bu ýyl üýt köşmeler badyr. Şeýle näme hil üýt köşmeler bar? Hawa bizi ilki bilene, bizi şolorýal ajaýyp sahnalerde çykyş etmäne, özümiziň wekilimizi, başarynymyzy, okuyumyzy halka äşkär etmäne mümkinçilikler edýän. Bize ýaşlara ýol ýörelge halipalyk mektep bolup duran gahrman, mehriban arkadamyzy köp sag bolsun maýdýan. Ine şu ýyl täze şowhun bilen, täze hyjy bilen, täze aýdym bilen çykyş etmäne geldim. Gurban Jamal, onu bizim size emin adalarımızın gowy bahalaryna münasip bolarsyňyz diýip umyt edýäs. Sahnamy size garaşar. Sag bolun. Bize şular ýaly ajaýyplar döredýän. Bize şular ýaly ajaýyp ýurtda ýaşadýan gahrman, mehriban arkadamyz. Siziň janyňyz sag bolsun, elmadama, il ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli beýik tutumlaryňyz, rowaşlyklary beslensin. Gurban Jamal, sahnamyzda uğratmazdan ozal bir illeşerimize ýüzlenmek isleýän Mehriban ileşer, hemmämiziň görüşimiz ýaly ýaňlan ýarym telewiziýasyňyzyň dowamyna ýaş dekinlerimiz ýygyderli şowhun bilen, hyjy bilen aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Ýöne dawaraň iň esas şowhuny dawaranyň tomoşaçyndadyr. Şoň üçin Gurban Jamaly bir şowhunny el çarpışmalary bilen sahnamyzda garşylamaňyzy haýyş edýäs. Gurban Jamal başlysın.
Öyle vesiyetim karıvıdı vayın çıkma keyinmem. Teşki köngüllere tetelli berer. Türkmenin aydymı Türkmenin sady. Ruhun galkynlar gögü göterer Türkmenin aydymı Türkmenin sady. Bagtyar ilimin ajaýyp toyun wasp edip ýanglansaň gurarlar oyun. Bugün benim senin waspyňy sözläýin Türkmenin aydymı Türkmenin sady. Gurban Cemal köp sag bol. Anjatma diýen halifalardan miras galan Türkmen halk aydymyny bir öz bolşy owada ýerine getirdiňiz. Biz de üstüni gardy ödýär. Ine häzir Gurban Cemalyň ýerine ýetmek üçin Emiller Toporunyň agdasy, Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti Täzegül Nurmamedowa söz geçirýär. Sag bolun. Salam aleykum hormatly halipalar, edid ýaşlar. Ine bugün ajap Aşgabatymyň aýly, ödem şeýle bir sergin şemally, şu ajap agşamlarda birek hoş gördük. Ine şu ýanglan diýarym telewiziýasyna gatnaşmaklygyň özi ul üstünlük. Şoň üçin şu beýatlyşyga gatnaşýan jigilemiziň hemmesiniň gadanýan üstünlükleriniň höwrüniň köp bolmagyna arzu edýän. Mehriban arkadağımız şelle belliye. Zehinler biziň watanymyzyň ezizleridir diýip belliye. Ine zehinli adamlary mydama sarpalap, hormatlap, olar bahalandyryp, şeýle de ýaş zehinleri ýüze çykarmakda şeýle uly aladalar edýän mehriban arkadağymyza biz tüýs ýürekden sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimize zehinleriň gözlegünni hem goragyny ýaşap, döredip, halk üçin zähmet çekýänligi üçin biz eziz arkadağymyza alkyşymyzyň çägi ýokdur. Ine Gurban Cemal jigim
şu geçen ýylym Edil şu ýerde şu sahnan gawadyna biz siz bilen didarlaşypdyk. Mydama zehin zähmetden tälim alyp taplanýanlygyna göz ýetirdim. Ine şu geçen bir ýylyň içinde şeýle özüň kämilleşip, geçen ýyl kaser edende has hem şeýle özüňi sahnada erkin duyup, aýdýan aýdymyňdan özüňe mi lezzet alyp, hem şonu adamlara paýlap bilýän duýguny sende gördüm. Türkmen gyzyna mahsus, münasip şeýle şähde açyklyk bilen aýdan aýdymyň meňe göwnüme ýarady. Ikinji aýdymga ýerine ýetirip berýäň. Tekrar degretinde durun gül kamar yaşıl geyin al boyuna döneyin seslendi katra ballamar ak yüzünde hal boyuna döneyin. Sağ ol, üstünlük emran olsun. Sağ olun. Köp sağ olun, arzular hatırl bolsun. Gurban Cemal, emin agdalamydyň berjek bahalary bilen häzir hemmämiz bilelikde tanış boluruz. Häzir mehriban adamlar Gurban Cemalyň ýerini ýetiren aýdymyna emin agdalamydyň berjek bahalary bilen hemmämiz tanış bolýar. Assalamu alaykum, mehriban adamlar. Şu ataylan meri ýaşlymyzy dinläp oturýarys. Biz gowunýas, begenýas, ýöne şol ýaşlaryň hertiniň öz sesine, özüne gelşýän aýdymlar bar. O esasy ina şu halipalar bolup, ina bir näçe şu halkyň içinde her hili ustad dinleýijilerimiz bar. Hökman öz kärinden bolmasa da şu wagt hemmämiz bile dinläp oturýarys. Tolemy hemmäňizem gowy taýlan gelipsiňiz ýöne şu azajyk ýetmeýän zatlar öz sesiňizi gelşýän aýdymlary o saylamaly. Esasy biziň maksadymyz mehribanlyşler, medeniýet, sunat işgäri, o halk bilen watanyň arasyndaky o bir köprü bolup durýar. Biz hemmämiz ana gelecekde birden ýeňiji bolsaňyz aýdymçy hemmämiziň biziň wezipemiz şu watanymyzy, halkymyza söýdirmek, gahrman arkadaşymyzyň o alyp barýan işlerini halka ýaymak, dünýä ýaymak, şonu wasp etmek. Ana şoň üçinem biziň hemmämiz şu ýere ýygnanyp, şol gelecekki watanymyzy wasp etjek ýaşlary hemmämiz bile saýlýas. Şoň üçin şu ataylan meri ana maňa da gerek ýeter diýip garaşyp oturýarna. Inni häzir Gurban Cemal gyýdymyza bir soraw berjek bolýan. Na şol sesiňe Gurban Cemal, men pikirimçe na gelşäjek sazan hökümini bir aýdymyň adyny aýtjak, şonu häzir hiňlen berseň, onuň biz size baha berjek. Ýaýla hudus diýip bir aýdym bar, şo dutar bilen aýtsaň gelşip dur, özüm zenan maşgala gelşýär şol aýdym. Mümkin şol aýdym hiňlen berersiň. Allahu esselam. Başşuna Gurban Cemal. İyem güneş batıptır, ayda ağıl atıptır, karam oca sevdarım, sizi upa batıptır, karam oca sevdarım, sizi upa batıptır. Aylar yıllara bakar,
Gurban Cemal'ın yerine yetiren aydımına berjek bahalaryňyz bilen tanışyp olaýlyň. 10 Gurban Cemal'ın yerine yetiren aydymy jemi 69 baha deň boldy. Gutlaýas Gurban Cemal. Side mundan beýle üstünliklen hem rawalmagy tüýsürüňizden ardy edýär. Köp sag bolun. Mehriban ile şer gelinli şahatlyk şowhuny bilen inni kaydymçymyzy sahnamyza çağıralyň. Häzir inni kaydymçy bilen tanıştyrmak üçin kärdeşimiz Ak Mehmet bilen dünýä gözeli söz geçirýär. Inni çykşyjak aydymçy bilen sizi tanış edýär. Başlygyny. Ýagnan ýarym telewäseşimizde indi çykyş etmek nowaty Murat Yeli Toýlaýewiň. Murat Yeli bäseşimizi hoş gördük. Sağ olun. Ne biz ýaşlara şular ulu aladalar edýän hormatly arkadaşymyň zanynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, il ýurt bähwetli, tutumly işleri elimde ama rowaj almagyny arzu edýär. Murat geldi, köp sag bol, arzulan hasyl bolsun. Indi tomaşaçylarymyz üçin gyzyklylar. Murat geldi häzir nähil aýdym ýerine ýetirerkä. Hemem türkmen aýdym sasyny otymyzda bir näçe aýdym aýdylyş ýollar, usullary bar. Seniň aýdymyň haýsy ýollan? Göýrol Sadesanyň dağlara diýen aýdym çykşymyzda şol aýdymy öl başardygymdan ýerine ýetirip berjek. Bu aýdym eminlerimiziň hem dinleýijilerimiziň hem göwnünden turar diýip umyd edýär. Biz hem şeýle umyd edýäs. Murat geldi. Onu sen kän tolgundurup, aljyradyp, köp soraw berip durman, üstünlük arzu edip sahnamyza çağırýas. Mehriban ýeler, sahnamyzda Murat Yeli Toýlaýew. Çeyledi könglim kerweni, uçuwedem dolanly dağlara. Çeyledi könglim kerweni, uçuwedem dolanly dağlara. Kadir Mevlam gaýdyp berdi gaşyma, elewedem dolanly dağlara. Kadir Mevlam gaýdyp berdi gaşyma, hey hey hey, elewedem dolanly dağlara. Qarradi gönüm qarradi, koşa dağı qar qalmaya eridi. Qarradi gönüm qarrado, koşa dağı qar qalmaya eridi. Şandy bile ağır kerwen yürüydi, elewedem dolanly dağlara.
çalğın din atılli Görülaydır haraylarım çatıllo Hoş killeler çalğın din atılli Anlaşıla kalbidi uler tutulli Geli uydum dolonuli dağlara Anlaşıla kalbidi uler tutulli Hey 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 Geli uydum dolonuli dağlara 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 Murat geldi yerine yetirip beren Aydym üçün köp sağ olsun Aydýas. Sesiňe de belent ýanglansın. Murat geldi göroglu şad esanından halifamız Rowşan Halifiň dörüjüni beden dağları diýen Aydym ýerine ýetirdi. Şeýle Murat geldi. Biz de üstünü ardy edýäs, o wadyňy delmede ama şu dağlardan dağlara aşyp durmagyň tüýsürekden ardy edýäs. Üstünü kemraňyz bolsun. Häzir hormat bilen Murat geldiň ýerine ýetiren Aydym nasihatler bermek üçin Türkmenistanyň sungatda at gadyny işäri hak berdi Hudaý berdi. Halife başçysyna. Murat geldi. Gün ikinci Aydym onun bir daha Aydym oli. Öz haliyan Aydymny. Sevgim kalbi vide Gaygım kalbi vide Hanasından çırpınıp Duygum kalbi vide Gallı hoş günlerim Gözü yaşlı gül küleri Toğrulu saçın tolkunar Ağım kalbi vide Sevgim kalbi vide Gaygım kalbi vide Hanasından çırpınıp Duygum kalbi vide Sevgim kalbi vide Gaygım kalbi vide Hanasından çırpınıp Duygum kalbi vide Berekallah. Murat Telyon Aydym Aydanda sözlerini vermeli. Hormat arkadaşlarım köp sağ olsun Aydýas. Şu her ýylyny täze ýüzler, şularam özüniň aydymlary hormat arkadaşlarymyza döredilen şertlerine alkyş bolup ýanglanýar. Mene sana estradadan ýene bir aydym dinlenmeň haýyş edýär. Beýikde Petrakdan aýdyp biler. Assasikin basıp sava seyrana Assasikin basıp sava seyrana Sallanıp seyrana çıktı bir gelin Kümüştülla cevher da kapsirine Sallanıp misana çıktı bir gelin Kümüştülla cevher da kapsirine Sallanıp misana çıktı bir gelin Bir gelin sallanıp seyrana çıktı bir gelin Bir gelin sallanıp seyrana çıktı bir gelin Köp sağ ol Murat geldi. Berekallah Murat geldi. Şu barlayanımızın ikinci aydın deyip teklif ediyse şu dinlesin qoğu tarafını görmek için, zihini açmak için ediyse ikinci aydın mümkünlerini berekallah diyen yönü ehen vardı. Sonra çıkmayacak kol. Sayılan aydımın qoğu aydın şekilde de öğretti. Halifa yatla şu uğrunun aytmanı öyle şaka ödlemeli. Seni sonunu görüyoruz. Berekallah diyorsun. Köp sağ olun Halifa. Arzularınız hasıl olsun. Murat geldi. Halifan beren fiinlerini elbette ähli dinleyijilerimiz bilen bilelikde dinledik. Hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurduba söz geçirýär. Ştaýda aýtasym gelýän zatym bar. Ine biziň mehriban arkadagymyz sungat işgärlerine şeýle bir kän mümkinçilikler döredip berdi. Şolar ýaly owudun sahnalar, owudun bayramçylyklarymyz bar. Aýratyn ine şuňky şu sahnamyza çykýan ýaş zihinlerimize goltky berip şeýle bir şohun döredip çalyp oturan orkestrymyza köp sağ bolsun aýdasym gelýär. Hemmemizem gollaly. Hemem ştaýda aýdasym gelýän dadym bar.
Yaşlar, şular ýaly owadan sahnalarda çykyş ederseňiz, ulanaýyň-da şular ýaly mümkinçiliklerden. Goýuň ştaýda çykaryň özüňizde zehiniňiz bar bolsa, alyň eliňizde sulgodyňyzy alyň, aýdymlaryňyzy gowy edip aýdyp, şu oturan adamlary, sizi dinläp otur, sizi gollap oturan adamlary alyň eliňizde. Begenlerin, bizden begenlerin, biz garaşýat ede, biz begener, egerde şu sahnada ine şu gelecekte sungatda yer tutar, aydımçı bolar deyip özünü görkezek zehinlere garaşýar. Belkim şeýle de bolsun, şu zatlaryň ählitinem size arzu edýär. Hemem şular ýaly mümkinçilikler döredip beren Mehriban arkadağımda sağ bolsun aýdýan, goý onuň jany sağ bolsun, başy dik bolsun. Yurdumuz avat bolsun. Köp sağ olun Gülşat Halipa. Owadan sesiňi elimde ama belent ýanglansyn. Ine Murat Gelin ýerine ýetiren aýdymyna berjek bahalaryňy bilen tanyşyp olaýly. 9 9 9 8 8 9 9 Murat Gelin ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyň beren bahasy jemi 61 deň boldy. Murat Gelli, etsede tüýsürekden üstünlük gardy edýär. Üstünlük hem raňy bolsun, ruhdan düşmeler, köp sag bol. Gaderli dabara gatnaşçylar, hormatly tomoşaçylar. Ýanglan ýarym 2019 tele bäsleşigi Aşgabat şäheri boýunça saýlama tapgyr dowam edýär. Häzir hormat bilen bäsleşigimizde endiki çykşatçyk aýdymçy bilen tanışdyrmak üçin kärdeşimiz Akmammet bilen dünýä gödeli söz geçirýär. Indiki çykşatçyk aýdymçymyz bilen tanışalyň. Ýaş dehin aýdymçymyz Umit Tekaýew häzir aýdym bilen çykş eder. Köp sağ olun sözleriň üçin. Ajaýyp ýurdumyzda arkadaly diýarymyzda ýanglan ýarym telewäsleşigine gatnaşýanym üçin diýseň begenýän, büýsanýan. Umit, ene halipamız Özgeli Tekaýewiň ýoluny eýerip aýdymyň ýerine ýetirýäňdir. Belki sizin saz guralardan başyňyz çykýanlar. Edil saz guralarına başym çykanok göni halipamyň aýdan aýdymlaryny estrada görnüşde aýdyp ýerine ýetirýär. Yerine yetirjek aýdymyz Halipaň aýdymy şeýlemi? Owa. Aýdymyň ady Diňe seň üçin. Onu häzir diňe seň üçin aýdymy bäsleşige getiren aýdymyny hemme tomoşaçylarymyz üçin, ýyleşlerimiz üçin, halipalarymyz üçin yerine ýetirýär Umit Tekaýew. Umit size de geljekde sunat ýoluny, halipalarymyzyň ýoluny eýerip bize halipa ustad bolup duran Gahrman arkadamyzyň bize döredip beren şu halipa şähertlik ýoluny üstünlükli dowam edip ýetgederli ajaýyp owazyňyz belentden belent ýanglanmagyny arzu edýäs. Bäsleşigimizde de üstünlük arzu edýäs. Sağ ol. Gellelem niyetlen güllüm açılı Kirpiklen bilen darayın saçın Aynı geceleri urvan eyledi Kim için Dinlesin için
İstesen yaz yaşı bolup yağayın Yel olup sipayın o toğum için Bağımda bildiğin bolup sayradı Kim için Berekella, Umid köp sağ ol. Bir aydymy öz bolşy o gady bilen ýerine ýetirdi. Umid etdi üstünlüklerim tüýsürekden ardy edýär. Elbetde mehriban adamlar, gadarly da baragatdaşlar, şu gün ýanglan ýarym telebäsleşiginde ýaş ekeni aýdymçylanmaz. Öz bolşy o gadary bilen aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Elbetde biziň şuurgy dawaramyda da Nurgudul emin aglalarymyzdan daşary bir näçe tomaşçylar iýleşemiz, biziň Usat Halipalarymyz da gatnaşyp otyrlar. Hawa mekan dogray diýäňini häzir şu halipalarymyzyň birim Türkmenistanyň halk artisti Şaguly Allaberdiýew söz geçirýär. Halipa söz sizden. Bir Umid Tekaýewiň ýerine ýetiren aýdymyna Şaguly Halipa häzir bir öz synlaryny berýär. Şaguly Halipa başlyny. Assalamu alaykum aziz doganlar, hormatly halifalar. Hemmäňiziň akşamyňyz haýyrly bolsun. Arkadagy lowrumyzda şu gözellikler, arkadagymyz bize şeýle uly mümkinçilikler döredip berdi. Ýa halifalarymyz aýtdy. Gülşadam aýtdy, ýa bir gaýrat edin, uly mümkinçilikler bar diýdi. Umuman Umid Tekaýew diýilen aňryňyzda Ulukan halifa, şu estradan düýbüni tutucu halifa Ögödel Tekaýew. Ögödel Tekaýew diýilen eýem estradan Ulukan ýoly gözüňi öýleýär, köprek diňle halifalary. Umuman boljak, men sana Ulukan üstünlükler arzu edýän. Häzir ýene de bir aýdym hiňlenip berýär. Daş ýarıp çıkan ýazyň gülüdek adatyňdagyny ýarıp çıkan sana bagtyarlyk isleýär ýürek göýe aşyk gözler bilen bakan Aydymy laýykdyr seniň jemalyň, aydymy laýykdyr seniň kemalyň, aydymy laýykdyr seniň ykbalyň, belentkeňde baklälesin kakan Berekella. Ýolun açyk bolsun. Köp sağ bolun halipa. Ine bolsa umidiň ýerine ýetiren aýdymyna halipalarymyz berjek bahalaryňyz bilen tanyş bolaýly. Halipalar özlaryny maslahatdaşýarlar. 10 9 10 Jemi 69 baha deň boldy. Umid biz sizi kazanan üstünlüğünüz bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Şonuň da eleminde diňe üstünlükleň size hemra bolmagy tüýsüregimizden ardy edýär. Köp sag bolun. Sag bolun, emmeňize. Mehriban adamlar, hormatly mihmanlar, gadarly dabara gatnaşçylar, ýanglan ýarym telebäsleşigimiz aýdyma saada şahatlyk şowkyna besenip dogam edýär. Mehriban adamlar, häzir bäsleşigimizde innik çyk aýdymçy bilen tanıştyrmak üçin kärdeşimiz Akmamet bilen dünýä gödeli söz geçirýär. Kärdeşler başlyny. Mehriban ýyleşler edýär tomoşaçylar. Ulu şatlyk şowkun bilen ýanglan ýarym telebäsleşigimizde dowam eder. Ýanglan ýarym telebäsleşigimizde innik çykyş etmek nowaty Merdem Ýazmyradowyň. Merdem
Bäseşimiz sizi hoş gördük. Hoş gördüm. Merdem, ilkinci vermek isteyen sorum, yaş aydımçı hökmünü sahnamada çıkmadan odol. Bir tolgun ýağmy? Elbette halifaların önüne şular ýaly uly sahnaň içinde çıkış etmek ilk öğrenmek için uly bagat hemem tolgunlar jypyrsa. Telebästeşigimizde nähil aydym getirdin? Telebästeşigimizde bize şular ýaly eşretli durmuşda ýaşadýan gahrman arkadamyzy wasp edýän, bize şul ýurdumyzy wasp edýän berkarar döwletim, eri watanym diýen aydym getirdim. Aydym emin agdalarymyzyň hemde mihmanlarymyzyň göňünden törer diýip umyd edýän. Başardygymdan ýerine ýetirip berer. Onu aydımga geçmäken sana ýygy derli soraw berip aljyradyp durmaly. Sahnamy sana garaşýar. Ýerine ýetirjek aydymyň bilenim illeşlermide, emin agdalarymyda öz çykyşyny ýetirersiň. Baş üstüne. Mehribanlar sahnamyzda Merdem Ýazmyradow. Nazarifin mukaddes diyar Biduval bilen ölgürüp var yar Seki gönüllüme gönül kuvan yar Bir karar devletim eni vatana Yol yakar sürünü Türkmenin köli Efratini bilen Merdem Ýazmyradow ýerine ýetirip beren aýdymyň şeň size tüý sürekden sag bolsun. Bu aýdýa sesiň belentden belent ýanglansyn. Mehriban adamlar, gadarly tomuşaçylar, elbetde görüşmede ýaly Merdem bir berkarar döwletimizin bagtyarlyk dogruny wasp edýän ajaýyp aýdymy özi bolşy owady bilen ýerine ýetirdi. Elbetde dinleýijilerimiz bilen birlikde biziň emin agdalarymyzdan dinläp oturýarlar. Merdeme berjek synlary bilen häzir hemmemiz bilelikde bahalary bilen tanışýarlar.
Häzir hormat bilen merdemin ýerine ýetiren aýdymyna Rısin vermek üçin hormat bilen Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti Täzegül Nurmamedowa söz geçirýär. Başsyna. Sağ olun. Sahnalar hemişe gözelligi özüne jemleýär, hem adamlara paýlap durýar. Şoň üçin sahnaň gözelligine onu çykyş edýän adamlar şonu üpçün etmäge çalışmaly. Men pikirimçe merdemçigim şeýle dogumludan, sagdyn sesin wa özüňe türkmen ýigitlerine mahsus sahnany doldurup duran şeýle keşfin bilen bile tomaşaçylary gowy bir ýakymly duýgular paýlap bilýän. Şeýle mehriban pursatlaň, ýakymly pursatlaň sen ykbalyňda kän bolmagyny arzu edýän. Öz ojaňyzdan gaýdýan aýdymsa sungatyna, aslynda ha sungatyň zehininden başlangıç bar. Sizin hem ojaňyzda başlangıçyň özü ojaňyzdan gaýdýar diýesim gelýär. Şoň üçin üstünlikler hem raň bolsun sözleriňi düşünüklüden şeýle arasy aýdyp başardyň ýöne käbir ýerlerde äheňden çykýan ýerleň bar. Oňa da näme diňe zähmet halipalardan işleşmeklik gerek. Ine şo maslahaty berýän ikinji aýdymam ýerine ýetirip beräýsin. Ahalilin nöbetin şahirsin mehri cemal Bir aşığın ulca oğlu men Rehmeyle mehri cemal Bir aşığın ulca oğlu men Rehmeyle mehri cemal Mehretin mehri cemal Rehmeyle mehri cemal Arabirli şirin fizli inayi zafiretli Rehmeyle mehri cemal Soğuk inin sen maralın gıyım Bolayın min sen uğrun diyim Ölüvermen gül keşrini Köydürdüm mehri cemal Görebilmem gül keşrini Köydürdüm mehri cemal Mehirlisin mehri cemal Rehmeyle mehri cemal Arabirli şirin sözlü inayi zafiretli Rehmeyle mehri cemal Arabirli şirin sözlü inayi zafiretli Rehmeyle mehri cemal Bereketler merdemçigim. Ihlas bilen ağlasan sokur gözden yaş çıkar diýilýär. Ihlasyn gowuşsun. Köp sağ olun. Arzular hasyl bolsun. Indi häzir hormat bilen Emin Agdalamyň merdemiň ýerine ýetiren aýdymyny berjek bahalary bilen bir tanış bolaýsak. Hormat bilen Eminler başlyna. 9 10 10 8 9 9 9 Merdemiň ýerine ýetiren aýdymyna Emin Agdalamyň beren bahalary jemi 64-de deň boldy. Merdem gazanan üstünlüğü bilen tüýsürekden gutlaýar, ruhtan düşmeler, sonuňa dörüjlük älemine size üstünlükleň hemra bolmagyny arzu edýär. Köp sag bol. Mehriban adamlar, gaderli tabara gatnaşçylar, ýanglan ýarym telebätişimiz dowam edýär. Elbetde aýdym zat hemmeleriň ýüregine täsir edip biljek zadylaýjy gudrat. Aýdym zat adamyň kalbyny ganatlanýar, ruhuny lezzet berýär. Bizim ýanglan ýarym telebätişimizi ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Ýöne bätişimizde gatnaşçylar dälle yeňji bolan, ýanglan ýarym telebätişimizde yeňji bolan aýdymçylar. Elbetde arkadagly watanyna ýanglan ýarym ýerine ýetirýär. Ýanglan ýarym telebätişiginiň yeňjileri belirgen Hajiýew hemde Gowhur Hajymradowa. Başlyna. Diyarım, diyarım, yangın diyarım Diyarım,
Mehriban ýeşler, ýagnan ýarym telewizýanyň ýeňjileri Gökür Hacı Muradowa, şeýle-de Bezergen Hacıwa ýerine ýetirip beren aýdym üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýularyň hoş owazlary mundan welem beretliklerden berentlikler ýagnanyp durmagyny arzu edýär. Mehriban ýeşler, ýagnan ýarym telewizýanyňda dowam edýär. Beýleşimizde indi çykyş etmek nowaty Gurban Murat Nuriýewiň. Gurban Murat, beýleşimizde hoş gördük. O köp sağ olun. O berka döwletiniň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadamy saýasynda geçirilen ýanglan ýarmat bäsleşigini türkmen halk aýdym bolan gel ardy bol görüşelýän aýdym bilen geldim. Gurban Murat, biz bilýäs, ýanglan ýarym telewizýanyňda siziň ilkinji gede gatnaşyňyz däl. Siz mundan öňem geçen kitapgyrlarda da, geçen ýyl kitapgyrlarda da çykyş etdiňiz. Indi size berjek bolýan sorawmyz, tomoşaçylar her bir aýdymçydan bolşýaly şowkuny, joşkuny garaşýarlar. Tomoşaçyny iň esasy joşdurýan zat näme? Siziň pikiriňizçe? Meň pikirimçe tomoşaçyny joşdurýan zat näme ýürekden çykan söz ýürege barýar diýişýär. Elbetde tomoşaçylar da ýürekden aýdylan aýdym, ýürek bilen kabul edilmek üçin ýürekden ýerine ýetirmek gerek diýär. Onu siziň hem ýerine ýetirjek aýdymydy çyn ýürek bilen ýerine ýetirip hem iýleşýärmidi, hem emin agdalarymyzy, halipalarymyzy joşdurmagydy arzu edýäs. Onda size üstünlükler ýar bolsun. Sağ olun. Sahnamyzda ýaşdaki aýdymçymyz Gurban Murat Nuriýew.
Mehriban adamlar, hormatly mihmanlar, gaderli dabara gatnaşçylar, Gurban Murad'ın yerini yetiren aydymyny hemmämiz bilelikdi. Diňsallyk Gurban Murad köp sag bol. O adam mundan belent ýanglanmagyň tüýsüregmeden ardy edýär. Elbetde mehriban watandaşlar, gaderli tomuşçylar, Gurban Murad ýanglan ýarym telebäsleşigimizi şugun agyrky bolup çykyş etdi. Ine häzir Emiller Topormynyň agdasy, Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarova söz geçirýär. Halipa söz sizden. Sağ olun. Neşe ýerde uly depkin bilen ýanglan diýar telebäsleşik dowam edip dur. Jemleýjaýdym, Gurban Murad ýerine ýetirdi. Elbetde jemleýjaýdym. Gelardy ul görüşeýli bu aýdym aslyna bir bagyşyk gyzan wagt aýdylýan aýdym da bir dinlemeli, aýtmaly, kämilleşmeli, şolar ýaly ýagdaýda aýdylyş usullaryny öwrenmeli. Bir pesaýrakdan, ýuwaşrakdan bir sada goşulup, tonu goşulup aýdylýan wagtlar bolýar da. Şoň üçin tanten ýene bir ikinji aýdymam hinglen bir gowy berýän aýdymlaň beýirni. Toyaşınma beline dedin özel, sen deyin perini görmedim uzul. Yanыңda jorolan gurba gurbalan, kalırma yalnız meni kalırma yalnız. Yanыңda jorolan gurba gurbalan, kalırma yalnız meni kalırma yalnız. Kal ezizim bu gece toy günü, senin için yaşarın yalnız elmen bugün. Kal ezizim bu gece toy günü, senin için yaşarın yalnız elmen bugün. Direktörler, şular ýaly estrada aýdymlara gowjy sesin bar eken, esasy şular ýaly aýdymlara ýykyn etseň, hasam gelecekde de uly üstünlükler ardy edýäs. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýurdumyz abadan bolsun. Gurban Murad köp sag bol. O adam mundan belent ýanglanmagyň tüýsüregmeden ardy edýär. Elbetde mehriban watandaşlar, gaderli tomuşçylar, Gurban Murad ýanglan ýarym telebäsleşigimizi şugun agyrky bolup çykyş etdi. Siz onuň dälemini üstünlikler ardy edýär. Indi häzir hormatly adamlar, gaderli dabara gatnaşçylar, Gurban Muradyň ýerini ýetiren aýdymyny emin agdalamyň berjek bahalary bilen hemmämiz tanşylaly. 9, 10, 10, 10, 9, 9, 10. Gurban Muradyň ýerini ýetiren aýdymyna emin agdalar jemi 67 baha berdiler. Gurban Murad adanyň üstünlüği bilen tüýsürekden gutlaýar. Sonuň otda dörjülükde diň üstünlikler ardy edýär. Köp sağ olun. Bir ýeşarpyp gollaryň mehriban adamlar. Häzir tahnamyzda 3 tane 69 baha diň bolan aýdymçylarymyz tahnamyzyň merkezine gelýärler. Aýdymçylar biziň tahnamyzyň merkezinde. Indi häzir hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ilyasow söz geçirýär. Kerim ağa başlygyny söz sizde. Indi şu aýdymçylarymyzyň hertine mikrofon eline alan bolsalar, hersi bir went aýdymdan özüni gelişýän, öz sesini gelişýän aýdymlardan hinglensinler. Onuň häzir eminlerden hemmämiz bilerikdi. Şu 2 tane aýdymçyny jemleýiji tapyra gatnaşmaga saýlarsy. O gaýdyp geldim seniň algan ýoluňa, ala gözli ak maralym nerdesin? Ya dillerde yanam yalğız halyňa, görürmükem gaýdyp gözüňni men, ala gözli ak maralym nerdesin? Ilki süýgüm şatlyk gaýgym nerdesin? Yaşlığım ýady düşýär, hergi durno geçenne, yüregim odu düşýär, ýyly ülke göçünne. Senim meniň durnamdyň, arzywymdyň armanym, ıgraryňda durmanyň, ehdi peyman içinde. Geceler sıra dönýär, düşde durnam görünýär, niçin geldim bu dünýä, aşk çırağım öçünne.
Parlak dünyada salıp bir güzel Nädülen yılgırıp ziya garadı Uğrun bakan ne acayip gözleri Uğrun şu bakışı cana yaradı Uğrun şu bakışı cana yaradı Häzir hormat bilen mehriban adamlar, gadarly da bara gatnaşçylar, hormatly telegörjüler. Häzir hormat bilen ýanglan ýarym telewizýasyny şykşydan aýdymçylara bir synlary bermek üçin hemde şuňky bäsişikde ýeňjini aýan etmek üçin Emin azalamyda hormat bilen söz geçirýär. Emin Nur Topornyň başlygy Türkmenistanyň halk artisti Kerim Aliýazow başlygyna. Ana mehriban adamlar, görüşmez ýaly. Gahrman arkadagymyzyň saýasyny biziň ýaşlymyz ulu höwes bilen watanymyzy wasbedýärler. Halifalarymyzyň ýoluny dowam etdirýärler. Muman gahrman arkadagymyzyň saýasyny gözel Aşgabatymyzyň owodonlygyny bugun kunny ýaşlymyz wasbedýärler. Gahrman arkadagymyz biziň medeniyet sunut işgärlerimiziň hemmämiziň halifamyz bolup dur. Aýdym aýtmakda, saz çalmakda, sahnada özüň alyp barmakda, umuman gahrman arkadagymyzyň ähli alyp barýan işleri bugun kunny dünýäni hayran edýär, dünýä nusga bolýar. Şoň üçin ana ilki bilen şular ýaly ýaşlary bir ýüze çykarmakda, ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyzy medeniyet sunut işgärleriniň adyndan şu gelen märekan adyndan hemmämiziň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başy dik bolsun. Elmydama türkmen aýdym saglary gahrman arkadagymyň saýasyna dünýäň ýüzüne ýaň salsyn. Köp sag bolun halifa. Indi mehriban adamlaryna iň gyzykly pursat biz şun arasda howada şeýle bir-birimizi bir gowy gatnaşykda mäherli gowy aýdym saz dinledik. İlki bilen şu gatnaşan ýaşlaryň hemmesini hemmämiziň adyndan tüýsürekden gutlaýar. Eýem ýanglan ýarym telewizýasyne şu jemleýici tapgyryna gelmek üçin bir näçe tapgyrlardan geçmeli. Şoň üçin ilki bilen hemmämiziň adyndan şu gatnaşan ýaşlarymyzy ählisini üstünlük arzu edýär. Olaryň hemmesi biz ýeňici diýip pikir edýär. Şoň üçin hemmesine üstünlük arzu edip ine jemleýici tapgyryna gatnaşmaga 2 tane aýdymçyny häzir eglan edýär. Olaryň birinjisi Gurban Jemal Oralurdiýew. Mehriban adamlar, gowy el çarpalyň ýeňjilemidi. Gurban Jemal Oralurdiýew bir ýer şarpýar mehriban adamlar tüýsürekden gutlaýar. Ana ikinji aýdymçymyz bolsa biziň halifamyz Owodeli Tekaýewiň ýolundan dowam etdirýän aýdymçy ýigitimiz Umit Tekaýew. Umit Tekaýew tüýsürekden gutlaýar. Şowhurny ýer şarpýar mehriban adamlar. Ýeňjilemide tüýsürekden üstünlikler arzu edýär. Mehriban adamlar ina görüşimiz ýaly şuň hemmäňize sag bolsun aýdýar. Biz bilen bilelikde hemmämiz şu aýdym dinläp, şu ýaşlarymyzy gollanymyz üçin hemmämiziň adymyzdan şu jemleýici pursatlarda gahrman arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýär.
yurdum yedi diyarım şöhret elime lolun diyarım Bahtiyar dövleti urun diyarım Arkadağın şanı yaman diyarım Bir karar devletim dünyaya enfal ya Yürekler coşuru acap saçar ya Bahtiyarlıktan iyi elime doyar Bahtiyar yurdumda yaman diyarım Arkadağın şanı yaman diyarım Yaman diyarım Yaman ovada Yaman diyarım Yaman ovada Yaman diyarım Yaman diyarım Yaman ovada Yaman diyarım Yaman ovada Yaman diyarım Bezleşir olanlar, bezleşir kıyılar Çalınır muhamlar, çalınır sağlar Bir kadar devletler, şirin ovalar Vazgeçip vatani yaman diyara Yaman diyara Yaman ovada Yaman diyarım, yaman ovada Yaman diyara Yaman diyara Yaman ovada Yaman diyarım, yaman ovadım Yaman diyara Bugün bir kararlı sadım yaman yar ovadım yaman yar Arkadağım bilir halkım bahtiyar Arkadağım şanı yaman diyar Bir karar devletim dünyaya enfal ya Yürekler coşuru acap saçar ya Bahtiyarlıktan iyi elime doyar Bahtiyar yurdumda yaman diyarım Arkadan şanı yaman diyarım Yaman diyarım Yaman ovada Yaman diyarım Yaman ovadım Yaman diyarım Yaman diyarım Yaman ovada Yaman diyarım Yaman ovadım Yaman diyarım Bezleşir olanlar, bezleşir kıyılar Çalınır muhamlar, çalınır sağlar Bir kadar devletler, şirin ovalar Mahvedip vatani yaman diyara Yaman diyara Yaman ovada Yaman diyarım, yaman ovadım Yaman diyara Yaman diyara Yaman ovada Yaman diyarım, yaman ovadım Yaman diyara Yaman Mehriban adamlar, qadırlı davara qatnaşçılar. Ene şunun bilen Ýanglan ýarym 2019 telebäsişiginiň Aşgabat şäheri boýunça taýlamy tapgyram tamam boldy. Biz şonky bäsişikde ýeňji bolan ýaşdakili aýdymçylarymyza jemleýici tapgyrymyza da ulu üstünlikler gazanmaklaryny tüýsüregimizden arzu edýäs. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredin. Milli medeniýetimiziň sunugotymyzyň hak howanlary bize halipa ustad bolup duran gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan döwletli işleriniň elmadam rowaşygyra besenmegini tüýsüregimizden arzu edýäs. Gahrman arkadamyzyň saýysynda
Türkmen aydym sazları belentden belent yanlansın.